Berdimuhammedow vilayetlere näme üçin sapar edýär, ýurdun owa hojalyk reformalary nähili netije berýär. Şu hepdeniň dowamyny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Lewap we Mar vilayetlerine sapar edip, käbir kärençi daýhanlary bilen daýhan hojalyklaryň ýol başçylary, telekeçiler bilen duşuşdy. Buğda ýorogyny badalyga berdi. Yer alma we beýleki gök bakçy hemde miweli ekinleri ösdürip ýetişdirýän daýhanlar bilen söhbetdeş boldy. Türkmenistanyň döwlet mediýasy prezidentiň vilayetlere eden iş saparlarynyň dowamyny ýurdun owa senagy toplumyny işleriň üstünlükli ýerine ýetirilýändigini, ýurdun owa hojalyk siýasatynyň netijeligini, önümçiligiň azyk howpsuzlygyna goşýan gaýdylýan goşantlaryny mahabatlandyrmagy, ýurtda ýagdaýlaryň gulaly ullukdygyny düşündirmäge sinançdy. Ýöne 12-nji ýylyň Azatlyk radiosy bilen anonim şertde gurrundaş bolan bir ýerli synçy ýagdaýlaryň hususan azyk üçünçiliginiň gulaly ulluk däldigini, mundan prezidentiň hem habardar bolmagynyň ähtimaldygyny, vilayetlere edilýän saparlaryň hem hut şol maksat bilen amala asyrylýan bolmagynyň mümkinligini gurrun berdi. Häzirki ýagdaýlaryň çöregiň, ýagyň we etiň gymmatlamagynyň Yumurtga yetmezçiliginiň bular bilen bir hatarda adamlaryň işçileşmeginiň prezidenti alada goýýanlygy aýdylýar diýip ýerli synçy gurrun berdi. Ýurtda ýemy tönümleriniň yetmezçiligi bilen bagly aladalar synçynyň sözlerine görä prezidenti vilayetlere sapar etmäge iterýär. 5-nji ýylyny geçiren hökümet maslahatyny Berdimuhammedow iýun aýynyň dowamyny Gallar onuň barşy bilen hemde ýerlerde durmuş maksatnamalarynyň ýerine ýetirilişi bilen tanışmak üçin vilayetlere sapar etmege meýilleşdirýändigini ma'lum etdi. Kadasyz ýemy düpçünçiligini aglamady. Beýleki tarapdan ýerlerde ýemy tönümleriniň üpçünçiligi boýunça ýerli ýaşaýjylaryň bildirýän ardy şikaýetleriniň howy peselmeýär. Anny gün Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap vilayetyny ýerli ýaşaýjylaryň azyk meselesi boýunça häkimliklere, prokuratura edaralaryny ýeberýän ardy şikaýetleriniň epesli artanlygyny habar berdi. Inne häkimliklere gol çekilen arz şikayetleri kabul etmedilik tavsırlıptır diýip habarçymyz aýtdy. Prezidentiň vilayetlere eden saparlarynyň dowamyny döwlet medeniýeti ýurdun owa hojalyk siýasatynyň netijelidigini, azyk haritlarynyň ýerli önümçiliginiň ösdürilip importyň azaldylýanlygyny ynandyrmaga synançdy. 2018-nji ýylyň sentýabryna geçirilen halk maslahatynyň ilkinji mejlisinde prezident owa hojalyk siýasaty boýunça käbir reformalar teklip edipdi we onuň ýa bu teklipler kanun görnüşinde kabul edilip güýje girildi. Olara laýyklykda ýurtda owa hojalyk maksatly täze döredilen ýer gaznasyndan Türkmenistanyň paýdarlar jemgyýetlerine, daýhan hojalyklaryna, beýleki ýuridik şahslaryna hemde raýatlaryna ýer böleklerini 99 ýüreçini möhlet bilen peýdalanmagy bermek barada karar kabul edildi. Şeýlede ýer bölekleriniň adyndan 70 göterümine şertnamalaryň esasy buğdoý, gowaça we döwlet tawsyryna girýän beýleki owa hojalyk ekinleriniň hasylyny, galan bölegine bolsa döwlet tawsyryna girmeýän ekinleriň hasylyny ýetişdirmek barada karar kabul edildi. Ýöne şol bir wagtyň özünde bu ýetgetmeler bilen aýakdaşlykda Türkmenistanyň yer alma şugundur ýaly beýleki ekinler soňky bir näçe ýyl bäri döwlet tawsyryna girilýär. 12-nji ýylyň Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan ýerli synçy bölünip berilen ýerleri 99 ýyl möhlet bilen uzak möhletli kärenesine bermegiň öňkü sistemanyň başgaça görnüşdigini düşündirdi. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň 2004-nji ýylda tasdiklan yer hakyna Türkmenistanyň bitiw kanuny synçynyň bu sözlerini tasdiklaýan ýaly. Onu yer bölegi hemişelik ýa-da wagtlaýyn 39 ýüreçini peýdalanmagy Türkmenistanyň raýatlaryna we edara görnüşindäki taraplaryna berilip biliner diýilýär. Ýöne täze kanuny görä daýhan 99 ýyllyk şertnama gol çekip meselem 100 hektar yer alýar, onuň 70%-ni döwlet üçin gowaçany buğdoýy mejbur ekmeli. 30%-ni gök bakça ekinlerini ekmäge haky var. Haky var diýildigi hususy diýildigi däl. Alan hasylynyň ähresini döwlete tapşyrmaly. Meselem ýekeje pomidor öndürse ol hasyl döwletinki. Daýhandyň 99 ýyl ýeriň eýesi hasaplanýar. Şoňa begenip ömrüni geçirýär diýip ýerli synçy aýtdy. 2018-nji ýylda güýje giren täze reformalarda döwlet tapşyrygyny ýerýän owa hojalyk ekinlerinden şertnamalaryň borçnamadan artyk öndürilen önümleriň önüm öndürjüleriň öz ygtyýaryna galdyrylýanlygy. Ya da olary döwlet satyn alyş narhlarynyň döwlete tapşyrmagy mümkinçilik döredilýänligi bellenilýär. Şol bir wagtyň özünde tanqidçiler ýurtda kabul edilýän kanunlaryň hagyza galýanlygyny, olaryň iş ýüzünde amal edilmeýänligini,
ýurdun oba hojuluk pudugynyň ýyl-ýyldan ünsden düşýändigini, ýerleriň we mallaryň arryklaýanlygyny, olaryň aýratyn üns talap edýändigini aýdýarlar.